Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 16-njy ýanwary. Ýene 4 günden 20-nji ýanwarda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna täze saýlanan prezidentiň inaugurasiýa dawarasy geçirilmeli. Ýöne bu dawaran 20-nji ýanwarda geçiriljekdir ýa-da geçirilmejekdir edil häzirki wagt uly sorak astyndadyr. Oňam sorak astynda bolmagyny şu geçen ýylyň 3-nji noýabryna geçirilen şol prezidentlik saýlawlarynyň netijesiniň Joe Biden'ın haýryna galplaşdyrylan bu arada ýüze çykarylan faktlar we ýüze çykan dawalar sebäp boldy. Hususan edil häzirki wagt Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ses bermäge hukugy bolan ilatynyň göni ýarty diýen ýaly şol saýlawlaryň netijesini kabul etmekden ýüze görýärler we şol saýlawlaryň netijesini galplaşdyrylan diýip hasaplaýarlar. Bu sesine şol saýlawlarda Respublikan partiýasyndan ikinji gedegini dalaşýar bolup gatnaşan häzirki prezident Donald Trump'yň ödem şoň netijelerini kabul etmekden ýüze görýär. Hem kabul etmejekdigini aýdýar. Bu ödem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň taryhynda ýüze çykan şol real ilkinji waka hökmüne alamatlandy. Sebäbi şu çaka çenni Birleşen Ştatlarynyň taryhynda henide çenni prezidentlik saýlawlaryna dalaşýar bolup gatnaşan hiç bir kandidat şol saýlawlaryň netijesiniň galplaşdyrylan we galp metodlaryň ulanynyny aýdyp hiç heçen çykyr etmändi. Bular ýaly waka hiç heçen bolmagan. Indi buňa näme sebäp boldy? Näme üçin birden şular ýaly waka ýüze çykdy? Bu Donald Trump'yň özi toslap tapan zadymy? Näde bir adam onu toslap tapyp bilýär? Ýa-da hakykatdan hem buň aňyrsynda nähildir bir esaslar barmy? Nämedir bir zatlar girilenjek bolýarmy ýa-da nämedir bir zatlar ýüze çykarylmy ilkinji gedip Birleşen Ştatlaryň taryhynda. Hakykatdan hem şu gün şu Birleşen Ştatlarda şu ýüze çykan waka dünýäň gyýet ýasatyna alınıp barılan ören sırly we ören hapa oyunnyň käbir alamatlaryny ýüze çykardy. Käbir datlary paş etdi. Şuňa da edil häzirki wagt düşünjek bolmaly. Näme üçin biz üçin şu datlar şeýle möhüm bolup durýar. Näme üçin Amerikan Birleşen Ştatlarynyň içinde bolup ýören bular ýaly waka biz şeýle ähmiýet bermeli we bu arada şeýle aýratyn bir gepleşik etmeli. Sebäbi Birleşen Ştatlaryň alyp barýan içerki we daşarky teýatraty tutuş dünýä öwrüniň täsirini ýetirýär. Näme üçin? Sebäbi şu gün Amerikan Birleşen Ştatlary ýöne bir dünýäň bir 200 goly ýurdunyň haýsydyr bir ýurdundan haýsydyr bir däli tutuş dünýäň siýasatyna, giýet siýasatyna, ykdysadyýetine we hatda sosial ýagdaýyna da özüniň täsirini ýetirip bilýän ullukan bir güýç faktory. Näme üçin ol tutuş dünýä özüniň täsirini ýetirip bilýän bir güýç faktory? Sebäbi dünýäň 200 goly ýurdundan 150-den owra ýurdundan Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby bazalary ýerleşýär. Harby bazalary ýerleşýär diýmegem şo ýurtlara Amerikan Birleşen Ştatlary ýa-da şo Birleşen Ştatlara kontrolly edýän güýçler şo ýurtlara da özüniň kontrolüni, özüniň täsirini ýetirip bilýär. Ondan daşary Birleşen Ştatlaryň dollary şu gün tutuş dünýä sewda dolanşygynyň 70%-inden gowragyna ulanylýan valyuta bolup durýar. Bundan daşary Birleşen Ştatlaryň merkezi banky diýilip hasaplanylýan Federal Rezerv sistematy tutuş dünýäň ähli ýurtlarynyňky merkezi banklaryň siýasatyny, maliýe siýasatyny kesitleýän gurama bolup durýar. Buňa müstesine halkara valyuta guramalar, halkara maliýe guramalar Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Federal Rezerv sistematynyň siýasatyna ýerýärler. Şolaň alyp barýan maliýe siýasatyny Federal Rezerv sistematy kesitleýär. Buňa öňe näme görkezýär? Şo Birleşen Ştatlara kontrolly edýän güýç, şoňa ýol başçylyk edýän, hakyky ýol başçylyk edýän güýçler tutuş dünýäň siýasatyny kesitleýärler. Tutuş dünýäň ykdysadyýetini kesitleýärler. Tutuş dünýäň sosial ýagdaýyny kesitleýärler.
Şoň üçin şu Birleşen Ştatlarda bolup geçýän waka gönnen gözi bide täsir edýän waka. Gönnen göni şol üns merkezinde bolmaly waka. Şoň üçin men bu wakalara şeýle aýratyn ähmiýet berýär. Inni Birleşen Ştatlardaky şu soňky ýagdaýlara gaýdyp gelsek, nämeden başlandy bu soňky näme üçin hatam dartdynlaşdy indi soňky günler edil inaugurasiýa wakasynyň öňýany. Sebäbi şol 3-nji ýanwarda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň bu netijesini bu tornukly ýagdaýda 6-njy ýanwarda kesitlendi. 6-njy ýanwarda Kongres ýürüýçe maslagata ýygnanyp şol saýlawlaryň netijesini gutorlukly tasdiklamak boýunça diňlenşik geçirdi. Ýöne şo gün Donald Trump ýerden çykyş edip ýene nowatdaky gedek şo saýlawlaryň netijesini kabul etmeýändigini aýtdy. Hemem şol saýlawlarda ýol berilen galplyklaryň belli bir bölegini sanak geçdi. Anyk faktlar sanak geçdi. Üstesine de öz tarapdarlaryny şo saýlawlaryň netijesini kabul etmezlige çağırdy we buna protest bildirmeklige çağırdy. Şoň ýa-ni bilenim Donald Trump'ın tarapdarlarından 2 milyon gowragy ýa-ni deslapky hataplamalara göre şu ýurdun durly künjeklerinden 2 milyona goloy protestçi Washingtona ýygnanyp şolardan käbirleri şol Kongresiň binasyna hüjüm etdiler. Şo Kongrese geçirilip durulan şol diňlenşigiň öňüni almak hem şoň netijesini taýlawlaryň netijesini tasdiklatmajak bolup şoňa hüjüm etdiler. Hemem şol diňlenşigiň işinde ýa-ni Kongresiň işinde bökdünçlik töretdiler. Näme şu wakany görkezýän käbir video kadrlara seredýärin. Ne şu taýda Donald Trump'ın tarapdarları Washington'un köşelerinden ýörep barýarlar Kongresiň binasynda tarap. Şu ýan kaýdyşmaýal deslapky hataplama göre 2 milyona goloy raýat şu taýyk ýynanypdyr. Ine şu taýda Washington'un merkezinde görüşüm ýaly ägirdilen mehelde köşeleri doldurup şu Kongresiň binasynyň daşýanynda dururlar. Ine käbir polisiýa işgärleri ile yaralanyp howling içinde aýlanyp ýörler. Ine de şol protestçilerden käbirleriniň Kongresiň binasyna girendigini görýäňiz. Şu taýda işinde polisiýa işgärlerine çaklaşýarlar. Kongresiň jaýynyň içinde. Ýöne Kongresiň binasynyň daşynda da adamlar ýa-da görün yaralanan adamlar var. Ine daşynda da binaň edil daşýanynda da ine köp protestçiler dur ine bir howlusynyň içi. Ýöne howling daşynda ýa-da protestçiler howling daşynda ýerleşýärler ol ana aňyrda. Ýöne şu howling haýatynyň üstünden aşyp ine şu Kongresiň binasynyň territoriýasyna giren adamlary hem şoň binasynyň içine giren adamlar görýäňiz. Olary gora işler bilen çaklaşyp dururlar. Inni şu wakada häzirki wagt indi Donald Trump aýplaýarlar. Hamala şu Donald Trump şoňa meçe görüp öýe sebäp bolup bolýan. Ýöne eger şu Donald Trump'ın 6-njy ýanwarda ýerden eden çykyşyny diňleseňiz, Donald Trump'ın şu Kongresiň binasyna çağırış etmeýändigini özüňizden görürsüňiz. Oňa çağırış eden ok hatda şol hüjümler başlananyna gaýta ýene täzeden çykyş edip şol hüjümleri ýadgardy we şol hüjümleri bet etmeklige çağırdy. Emma maňa garamazdan indi demokratlar we şo demokratlaryň tarapdarlary Trump'a ikilenci gedek impeachment elan etdiler. 3 gün bundan öň 13-nji ýanwarda şo barada Kongresiň aşağı palatasyna ýürüýçe sesverişlik geçirdiler demokratlaryň wekilleri. Bu demokratlara da hatta Respublikan partiýasynyň kongresmenlerinden 11-si goşulyp şol Donald Trump'a impeachment elan etmek baradaky karar golladylar. Ýöne indi bu karar Kongresiň aşağı palatasyndan indi ýokarky palatasyna geçirildi, senata geçirildi. Ýöne senatam edil häzirki senatyň senatorlary diňjalykda gedip ýörler, gışky diňjalykda. Indi olar 19-njy dekabrda işe başlaýarlar. Diňjalykdan gaýdyp gelýärler. Beýle diýmegem edil şol inaugurasiýaň bir gün öňýany işe gaýdyp gelýänliklerini aňladýar. Şoň üçin islenik ýagdaýda da bu impeachment prosesini olar tamamlap biljek däl. Ve oňa wagtam mümkinçilik berenok. Üstesine de senatdaky Respublikan partiýasynyň wekilleri, senatorlary Trump'a garşy impeachment elan etmediler, bunu gollamadylar diýilip garaşylýar. Sebäbi olar
şonu gollaysalar onu özlerine gelecekte ses verecek taraptarlarının golluğundan mahrum olacaklar. Sebebi eğer şol Donald Trump'a ses veren Respublikan Partiyasının taraptarlarının 70 milyonun gowragy şu taýlawlaryň netijesini kabul eden. Hem öz deputatlaryna, öz senatorlaryna, kongresmenlerine şonu ýadgarmaklyga çagyrýarlar. Şonu kabul etmelilige çagyrýarlar. Şoň üçin ne bu impeachment bu prosedurasyny niklenjige de elan edilýär. Ýadyňyzda bolsa, birinji gedek impeachment 2019-njy ýylda elan edilipdi. 2019-njy ýylyň güýdünde elan edildi. Ýöne Donald Trump'a karşı bular delil tapy bilmediler. Olam näme üçin elan edildi? 2019-njy ýylda şol Donald Trump hamala Ukrainaň prezidenti Zelenskiy jaň edip şol Joe Biden'a karşı jenaýat işini gowdamaklyga çagyryp, şoň üçin batyş görkezipmişin. Şol Joe Biden'ın ogly Hunter Biden'ın şol Ukrainada eden käbir galplyklary bilen baglanşykly işleri derňemeklige çagyrypmışyn. Ýöne buň üçin ethatam bar Donald Trump'ın şu işe ýüz bermegi üçin. Näme üçin ki men geçen gepleşiklerimiň käbirlerine men agdak geçipdim. Şol 2014-nji ýylda Joe Biden'ın ogly Hunter Biden Ukrainaň Burisma adly energetika kampaniýasynyň direktorlar geňeşine agda bolýar. Olam agda edilip bellenilýär. Olam näme üçin bellenilýär? Şo taýda Joe Biden özüniň täsirini şo Ukrainada häkimiýeti basyp alan topara özüniň täsirini ýetirip bilýänligi üçin şonu kabul etdirýär. Muň üstesine de Joe Biden'ın özü gizlilik bilen şol Burisma kampaniýasynyň ýol başçylary bilen gepleşip geçirýän eken. Oňa da sonra verilen näte Burisma kampaniýasynyň ýol başçylaryna täsir edýän, siz şolar bilen ýüzbeýiz duguşuşdyňyzmy diýilip berilen soraglary da soraglary inkar etdi. Ýa-ni özüniň duşmanyny aýdypdy. Soň üst açyldy. Olam näde üst açyldy? Şol ogly Hunter Biden'ın kompýuterini remont edýän bir spesialist şondaky maglumatlary el alyp şondak alşylan hatlaň üstüne açýarda onam jurnalistlere berýär. Şoň netijesinde de ýa-ni Joe Biden'ın ýalan söýlendigini üst açylýar. Ne bu taýdan näme hil aýplama bar? Şol Joe Biden öz ogluny şo Burisma kampaniýasyna iş aldyrdypdyr. Olam 50.000 aýlykly, $50.000 aýlyk tönelýän iş. O taýda da Joe Biden ogly hiç adam edeno, hiç da etmeýän şo taýda işläp oturýar. Indi bu taýda da Ukrainaň häkimiýetleri şol Joe Biden'ın oglunyň üstü bilen on kakasyna täsir etmek maksadyndan uralýarlar. Ýöne soň 2016-njy ýylda şo Burisma kampaniýasynyň maliýe galplyklary bilen baglanşykly jenaýat işi bolýar Ukrainaň baş prokuraturasy tarapyndan. Soňam bu derňegiň öňüni almak üçin Joe Biden ýa-ni Ukrainaň şol wagtky baş prokuror Viktor Shokyny batyş görkezýär, hem şoň işden aýrylmagyny talap edýär. Ödem şu arada soň 2016-njy ýylyň ahyrynda eden bir çykyşynda da ýörüýçe şunu boyuna algam agdak geçdi. Joe Biden'ın eden çykyşy bar. Men şonda diýdi Ukrainaň ýol başçylaryna batyş görkezdim. Şol ýa-ni baş prokuroryň işden aýrylmagyny men talap etdim, şonam gazandym diýip boyuna alýar. Onam näme üçin şoň ögözünde näme hödürläpdir? Şol Amerikan Birleşen Ştatlaryndan Ukrainaň aljak bolýan $1 milyard ögözüne şonu talap edýär. Şonu aýyrsaňyz, şo baş prokuror aýyrsaňyz, ýa-ni şo krediti alarsaňyz $1 milyard bolmasa da almarsaňyz diýip şert goýýar. Ona magdaýar, diline getirýär. Ýa çykyşynda. Görýänmi şol nähili bilen alyp barýan syýasaty. Inni şu edilen pastapozurluklar boýunça Ukrainada derňew işleriniň geçirilip geçirilmeýänligi bilen Donald Trump gadyklanyp Zelenskiy bilen gürleşende şonu gowazgaýar. Öz gurrungyň arasynda ol gurrungam ýadyga geçirilipdir. Inni şonam şo kanun bolmaklyk diýip häsiýetlendirjek bolýarlar demokratlar da. Inni Donald Trump öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp daşary ýurdun prezidentine batyş görkezip Joe Biden'dan araljak bolýar, o Joe Biden'ın geljekde prezidentlige talaş etmegini öňüne aljak bolýar diýip aýplama bildirýärler de. Soňam şonu
impeachment ıglan etmek için yeterlik diýip ataplap onu kongresse hete goýýarlar. Soň bu urda ýörüýte bir derňogçy belleýärler, Müller diýip. Ondan o derňogçym 2 ýyl ýaly derňog alyp barýar. Şo ýa-ni Trump'yň şol özüni alyp barmagyna kanun bolmak barmy ýa ýokmy şonu tuýut etjek bolup. Netijede de olar hiç ýyly kanun bolmaklygyny üstüne açyp bilen oklar, hemem ol iş ýapylýar. Impeachment prosedurasy hem ýatyrylýar. Inni demokratlar ikilenji gedek Donald Trump'a impeachment ıglan etmek kararyna geldiler. Şonam tese goýdular, tesin köpçüligi bilen bunu kabul etdiler. Innem şoňa senat ses bermeli. Muňa ödem şu Amerikan Birleşen Ştatlarynyň taryhynda şol bir prezidente 2 gedek impeachment ıglan etmekligiň özüniň ilkinji gedek bolýanyny görkezýär. Mundan bary ýogy şu Birleşen Ştatlarynyň taryhynda bary ýogy. Mundan Donald Trump'ın 2 tane prezidente impeachment ıglan edilipdir. Olaryň hersine diňe ýöne bir gedek impeachment ıglan edilýär. Ýöne olaryň kärinden wezipetinden aýryp bilen oklar. Ýa-ni 1868-nji ýylda Andrew Johnson diýip bir prezident bolan, şoňa öz wezipetinden hyýanatçylykly peýdalanmakda aýplama bildirip Kongress impeachment ıglan edýär. Ýöne onu da seslen köpçüligini alyp bilen ok, ýagny doly impeachment'in bu ýüje girmek üçin şonuň wezipetinden aýyrmak üçin Kongressiň delegatlarynyň, deputatlarynyň 3-den 2 bölegi ses bermeli. Şonam gazanyp bilen oklar. Ondan soň ikilenji gedek aradan 130 ýyl geçen soň 1998-nji ýylda Bill Clinton'a garşy impeachment ıglan edilýär. Onam ýa-ni moral, etika taýdan bozuklukda ýa-ni prezidente gelişmeýän bir hereket etmekde aýplaýarlar. Hususan şu Monica Lewinsky diýip bir ýaş gyýyz bilen gatnaşyga girip prezidentiň adyny asnat getirenlikde bunu aýplaýarlar-da impeachment ıglan etjek bolýarlar. Ýöne o prosedurada başa baranok onu da Kongressdäki deputatlaryň köpçüligi bunu gollamaýar. Inni 3-nji gedek şu Birleşen Ştatlaryň taryhynda ýa-ni impeachment şerefi şu ýa-ni gaýdyşmaýaly 2019-njy ýylda Donald Trump'a garşy ıglan edildi. Onu da ol başa barmady. Ýöne inni şol Donald Trump'a ýeneden ikilenji gedek impeachment'e girmek barada 13-nji ýanwarda ýene de Kongressiň aşaky palatasy ses berip, seslen köpçüligi bilen onu senata geçirdi. Indi bular näme üçin indi häzir Donald Trump wezipetinden gitjek bolupdy? Indi bar ýogy häzir bir 3-4 güni aldy bu da. Şoňa da kararlar, takatlar ýetmeýän demokratlar Trump'y şeýdip günäläp işinden aýyrjak bolýarlar. Ýöne bir arkaýynlyk bilen gidirmeýän şonu şeýdip aýyplap, günä bildirip wezipetinden gidirjek bolýarlar. Buň sebäbi näme bilen baglanşykly? Sebäbi Donald Trump häzir aýyplanyp gitse wezipetinden onu ol 2024-nji ýylda geçiriljek inniki ýa-ni prezidentlik saýlawlaryna gatnaşyp bilen ok. Kanun bozan bir resmi adam ýok. Şonu edip bilseler. Şonu etjek bolýarlar bularyny. Gaýdyp şo syýasatyň töweregine getirmeli. Sebäbi Donald Trump bulara häzir şeýle bir alada döretdi bularda. Bulan häzir şeýle bir hapalaryny açmagyna sebäp boldy, katalizator ýaly bolup. Ol indi şolar şoňa syýasatyň töweregine getirmejek bolýar. Ýöne synçylyň aýtmagy boýunça häzirki gysga wagtyň içinde bir impeachment'i doly amal aşyr bular ýetişmeýärler. Buňa wagtdan mümkinçilik bermedi. Ikinji tarapdan ýa-ni respublikanyň öýleri hem senatdaky respublikanlaryň bunu gollamaz diýilip garaşylýar. Indi Donald Trump'ın bu sebäp bolan zady näme ýa-ki postapuzurluğun üstüne açylmagyna sebäp boldy diýärse, esasy sebäp bolan zat näme? Donald Trump ilkinji gedek Amerikan saýlaw sistemasyna galplyklaryň bardygyny açyk aýdyp çykyş eden tyýatçy boldy. Ödem prezidentiň wezipetinde oturan tyýatçy. Indi bu näme mejbur etdi? Donald Trump hakykatdan hem wezipeti ýapyşyp ýatyrmy ýa-da hakykatdan şo taýlarda bir zat boldymy? Gynansak da hakykatdan hem şol saýlawlarda giň galplyklara, giňlerimde ýol berilenini görkezýär. Ýani gaty köp faktlar bar. Ýene de bir gynandyrýan zat şol faktlary aýdyp çykyş edýän adamlara häzir
Birleşen Ştatlaryň däl, diňe bir Birleşen Ştatlaryň däl tutuş Günwataryň esaty habar ferişdeleri ýol beren oklar. Şonu bastyr ýüzsür edip şonu gadagan edýärler. Bu üstesine sosial setler hem şoňa ýol beren oklar. Men özüm öz tejribemde görüp otýar. Sebäbi käbir alternativ habar ferişdeleri bar da Günwataryň bir giden alternativ habar ferişdeleri bar. Şu esasy mainstream ferişdege garşy özleri material berýär. Men şolardan şu maglumatlar alyp, şolary menim misal üçin Facebook'ta paylaşak bolýan bolýan. Şo taýdaky görkezilýän fakatlara ýol beren oklar. Facebook derrew petikleýär şonu. Şo Joe Biden'ın tarapdarlarynyň şolaryň demokratlaryň eden etdiligini görkezýän fakatlary her näçe fakatly goýsaňam şoň öňüni aljak bolýarlar. Indi bu üstesine de häzir şol sosial setler Prezident Trump'ın çykyşlaryny petiklediler. Hemme sosial setler. Şo taýda 10 ýaşa golay Günwataryň sosial setleri var. Facebook diýdi, YouTube diýdi, Instagram diýdi, TikTok diýdi, Twitter diýdi. Şolaryň bary Amazonyň öz ýörüýti sosial seti var. Şolaryň bary häzir Donald Trump'y izolirlediler. Şoňun çykyşyna ýol beren oklar, şoň sahypasyny beklediler, petiklediler. Indi Donald Trump'ın tarapdarlary muňa protest bildirip bu sosial setlerden çykyp häzir Telegram'a geçip başladylar. Şol Donald Trump'ın petiklenen günü ýanky 7 ýanwardan başlap 2 günüň içinde men eşden statistikama görä 22 milyon tany Amerikan raýaty 2 günüň içinde Telegram kanalyna geçipdir. Indi Donald Trump'ın böyle häzir Telegram kanalyndan peýdalanıp başlapdy. Neşeýlelikde Orsiýatyň Telegram kanaly häzir Amerikanyň raýatlary üçin iň soňky bir gaçyp atyrga, iň soňky bir şykalga ýaly bolup görünýär häzirki wagt. Muňa edem häzir şeýle bir totalitar, repressiv bir ýagdaý hökmüne ýüze çykdy. Amerikan taryhynda bular ýaly görülip eşitilen zat ýok. Bular näme üçin birden howsala düşdiler? Näme üçin bular birden bary ýony Donald Trump'y näme de aýplajagyny bilmeýän bir ýerden bir toslama diýil, bir toslama hakykatdan hem toslama aýplama tapyp, indi buny şeýde burçaga bap otýarlar. Näme üçin buny men toslama aýplama diýip tapyplar? Sebäbi bilen aýplayan zady näme şol hamala Donald Trump ýanky şol protestçilerin kongresiň binasyna hüjüm etmegine sebäp bolmuşyn, şoňa meçe öwrenmişin. Ýöne men ýene de bir ýerde gaýtylap aýdýan. Şol Donald Trump şol eden çykyşynda hiç kimi kongresiň binasyna hüjüm etmeklige çağırmady. Üstesine şol hüjüm edip başlanan wagtdan çykyş edip olary köşeşmeklige we buny bethetmeklige çağırdy. Emma muňa garamadan häzir şol Amerikan dolandyrýan hakyky şol gizliň güýçler hem Demokratik partiýanyň arkasynda durýan güýçler häzir Donald Trump'a jeza bermek çäresini ýola goýdular. Onu tutuşlaýan häzir izolirlediler. Häzir näbi öz sesini eşitdirben bilen o. Bir kunlukda çykyş etdi bolýan, bir kysany habar ferişdeleri şoň çykyşyny kesip berýär. Kesip berdi. Näme üçin kesip berýär? Sebäbi şo taýda ýadgarýan ýerini alýar, ýanky Donald Trump, ýanky protestçilerin eden hüjümini ýadgarýan ýerini aldylar da, soň şoňa näme sebäp boldy diýilen ýerini düşündirip başlajak boldy da, sebäbi şoňa sesleriň galyplaşdyrylmagy, şu taýdaky adalatsızlyklar sebäp boldy diýip şonu düşündirip başlaýar bolýan, şo taýdam ketip aýrýarlar. O näme üçin bular ýaly deňagram edip beren oklar? Näme üçin şoň sebäbini düşündirmeklige gedek gelende buny bastyryp etjek bolýarlar. Özlerem hemme habar ferişdeleri dilli uşup şunu edýärler. Demek şu aňarsynda şu atlary etdirýän bir güýç bar. Eýem şu güýçler eýem maskasyny aýyrdylar. Şu şakajenda Amerikan Birleşen Ştatlary beýleki ýurtlara gedek gelende özlerini nähil alyp barýardylar. Nähil teýata alyp barýardylar. Hökümet adalatsız alyp barýarmy özüni ýa hökümetiň geçiren saýlawlaryna adalatsızlyk barmy? Onda protest bildirmäge haky bar. Protestçiler hatda hökümet binalaryna hüjüm edýär, onda şonam gollamaly. Şolar ýal derejede Günwatara tarapdar opozisiýon protestçilerin çykyşlaryna gollap geldi. Özüňiz gaty gowy bilýänsiňiz, şu wakalary ilerlap gelýän bolsaňyz, mysal üçin ýöne aýdaly 2014-nji ýylda Ukrainaň paýtagty Kiýewde bolup geçen Maydan wakasyny ýatlady. Şonda Maydanyň, ýanky Maydany gurnanlar kimler? Günwatara tarapdar, Amerika tarapdar opozisiýon güýçler. Ödem şo taýda Amerikan hökümet çynowniklaryň boyun alyp şonda çykyş etdiler. Biz soňky ýanky
näçe bir näçe ýylyň dowamynda ýa-ni Ukrainaň opozisiýon güýçlerini gollamak çärelerine biz näçe 5 milliard dollar sarf etdik diýip Viktor Nuland ýa-ni döwlet sekretarinyň orunbasary Viktor Nuland açyk çykyş etdi. Muň üstesine de şol güýçler, şol opozisiýon güýçler soň resmi ýagdaýda prezidentlige saýlanan Yanukowyçy häkimiýetden bir kanun çetleşdirmek üçin revolýusiýa gurnadylar. Oňa näme hamala näme sebäp bolanmyşyn? Şol Yanukowyç ortada tarapdar siýasat alyp barýarmyşyn. Onu şondan aýpladylar. Olam edil şo döwürde 13-nji ýylyň ahyrynda Yanukowyç Ýewropa bilen feodal gatnaşygy barada asosiýerlenen feodal gatnaşygy diýilen bir proýekt bardy. Şoňa gol çekmekden ýüde boldy. Olam näme üçin soň düşündirdi? Şo taýdaky Ukrainanyň öňüne goýulýan şertler Ukrainanyň ykdysadyetine durmuşuna hiç ýyly bähwitli şertler däldi. Şoň üçin men şondan ýüde gurdum ýa-da şoň düzgünlerini uýtdyrmagyny talap etdim diýip soňa diýip düşündirýär. Emma bunu dinlemek islemedik opozisiýon güýçler bunu häkimiýetden çetleşdirmek bilen boldy. Ýylyna ýankyýal agresiv demonstrasiýalar, mitingleri gurnap başlady. Şolaň gurnan çärelerine de öňü bilen Amerikan Birleşen Ştatlary ýardam gollaw berdi. Ina şol gurnalan çärelerden şolaň parahatçylykly demonstrasiýa diýilip adlandyrylýan çärelerden käbirlerine tomaşa edin. Ine şu Kiýewiň merkezinde bolan şol protestlerden käbir kadrlar. Ine şular protestçiler. Ine Amerikan dili bilen aýdylanda parahat protestçiler. Şular ine olaram gelip şu taýdaky amono polis işgärlerini hüjüm edýärler. Beredim. Ine protestçiler elleri dubinkaly, elleri galkanly polisiýa güýçlerini ýençýärler. Olary daşýarlar. Ine feredim daş ýagdyrýarlar. Ine şularam parahat protestçilermişin. Üstesine feredim otlu çüýjeli ine ýangyşly çüýjäni otlu çüýjelerden ýalar polisiýa güýçleriniň üstüne. Ine şu taýda şo çüýjäň içine ýangyş goýup ýankyýaly Molotov kokteýli ýan birite ýangyşly çüýjelerden ibaret edip çykyş etdiler. Şoňa da Birleşen Ştatlaryň resmiýleri gollaw, açyk gollaw berip çykyş etdiler. Üstesine hatta Ukrainanyň içine gelip şo döwürde gollaw berip giden siýasatçylar boldy. Ine şoňa teredim. Şulan adam ina McCain. Birleşen Ştatlaryň odolky senatory häzirki amanadan tawşyran adam. Bundan bir ýarym ýyl. Buň arka ýanynda da duran başga bir senator. Bu da ina bu ýaşla çaltaşla John McCain senator, arkasynda Christopher Murphy diýilen senator, demokrat. Ine şular şo Kiýewe gelip şo revolýsionerler öňüne çykyş edip şolara meçe berip gidýär. Siz dogry diýäňiz. Häkimiýeti almaly, basyp almaly, siz öz hakkyňyzy gazanmaly diýip ine şular ýaly 10 miňlerçe meýdançylara ýanky protestçilere meçe berip gidýär. Ondan naşary döwlet sekretarinyň orunbasary Victoria Nuland diýilýän ene şolay alam gelip edil şol Yanukowyçyň häkimiýetden çetleşdirilmegini öňýany 19-njy fevralda gelip ene köýke paýlak edýär. Şo taýdaky protestçileriň içinde aýlanyp şo haltatyny göterip ene diýär men köýkämiň diýip siz dogry iş edýäňiz diýip şolary gollak edýär. Ene daşary ýurtlarda bolýan şolar ýaly agresiv demonstrasiýalara, revolýusiýa şäherlere oňlanmaga eken. Emma şolar ýaly şäherler ýurdun öz içinde ýüze çykdy. Onda bu jenaýetmişin. Ine şuňa ödem Birleşen Ştatlaryň 200 siýasatyny ýene bir gedek nowatdaky gedek hasam açyk aýdyň ýüze çykardy. Özüňiz ýatlap görüň, diňe bir Ukraina däl, soňky ýyllar, soňky 10 ýyllyklaň dowamynda dünýäň dürli ýurtlarynda geçirilen revolýusiýon şäherlere kim meçe berdi? Kim şoň arkasynda durdy, ruhlandyrdy? Ine Libya'da aýdaly 2011-nji ýylyň başynda, fevralynda Muammar Kaddafi'ye garşy protest şäherleri ýüze çykanlar, şolary gollap, soň üstesine Muammar Kaddafi'ni häkimiýetden çetleşdirip, üstesine baryp ýurdy bombalamakda kim inisiatiw gorkady? Amerikan Birleşen Ştatlary. Şo ýurdun içine hatta goşun terip, şoň üstünden harby uçurlaryny ertip öz saýyzdaşlary bilen bombalady. Üstesine de şo Muammar Kaddafi'nin suwsuz zatsız öldürilmegini gazandy. İç atylyp öldürilen ýaly edip atylyp öldürildi.
Son hiç il derine olmadı. Haytadır bu yurdun yönü liderini ana barın öldürün deyip şonlara ruhsat verip şonlara meçe verenim Amerikan Birleşmiş Ştatları. Onun ideyanı bilenim Suriye'daki demonstrasyonları o gollap ona meçe verdi. Hakimiyeti batı almağa da hakkınız var diyen yani. İstesine de yine de o yurdun içinde de koşun Türk vaat edip şu hükümeti ağdırmak için çıkış etti. Demek şu yurtlara gerek gelen ne onunla güyücülenmeğen bolya, harbi güyücülenmeğen bolya ne yememişin? Protest geçirmeye hakkı varmışın. Edilyen halkın hakimiyetlerden ayrılmaya hakkı varmışın. O ne için onunla yurdun içinde, Amerikan öd içinde on yali protest geçirmeye hakkı yokmuşun. Ne için onun eline fakt var ka? Şu seslen kalıplaştırılan uygulayılan anık faktları var ka? Ne için olur? Kongresin binasına hücum etmeli. Kongresin binasında şu vakit nehil karar kabul edilecek olunup durdu. Şol geçirilen saylovların neticesini doğru tornuklu tasdiklamak için yönet geçirilip durdu. Şon öňüne aljak bolup hücum etdiler. Derine geçirin deyip şon derine geçirtmek için ahırkı şol görgülü protestçilerin ahırkı ulunan metodu şu oldu. Ne için şu metoda bular başvurmağa mecbur oldu Amerikan protestçileri? Sebebi şol 3. noyabrda geçirilen prezidentlik saylovlarının barışında bir giden galplıklarına üst açıldı. Hakikaten bir giden galplıklarına üst açıldı. Yöne şu galplıkları hadir kavad resmi haber serişlerine berdiren oklar. Şu varda gurrun ettiren oklar. Ama bir giden alternatif haber serişleri var. Şoları dinleseniz, şoları öğrenseniz, şu tayda hemme dağıtlar, hemme faktlar koyulan. Esası kanun bozma neyemede yüzü çıkıyor. Esası kanun bozma şu taydan hemen bir giden hadir ştatdan adına kadar geçeyin, niyirde haysi ştatlarda esadan yüzü çıkarıldı. Şu kanun bozmalar. Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, Florida, Georgia ve Nevada yani ştatlarda anık kanun bozmaları yüzü çıkarıldı. O kanun bozmalar esadan nehil kanun bozmalar. Misal üçün Wisconsin ştatında ses vermeye hukuklu ilat, hasaba alınan ilatın sani 3.239.000 olsa, bağışlan 3.129.000 olsa, ses verişlikten son bülüçen sanalarına ses veren adamdan sani neyem şundur 3.239.920 adam olup çıkıyor. Yani 110.000 dönem goğrağı adam olup çıkıyor. Bağışlan 100.000 dönem goğrağı adam olup çıkıyor. O nereden emele geldi? 100.000 tögörögö bülüçen, boşmaşa bülüçen. Nereden emele geldi? Eğer şu tayk şol boşmaşa bülüçen şu tayk dıktılar. Ondan şu taydak sıyınçılar aydı ya. O Donald Trump'ın hasabına değil, Joe Biden'ın hasabına şu tayda artık maç bülüçenler taşlandı deyip şonam suud ediyorlar. Bunun üstüne yine şular yalı vakalar beylek ştatlarda da oluyor. Artık maç ses vermeye hukuku hem registrasyon edilen ilatın sanından has artık sesler peyda oluyor. Üstüne ölen adamların adından verilen sesler var. Onun nemeleri, faktları yüze çıkarıldı. Bunun üstüne şu tayda koyulan ses sanıcı maşinler var, elektron maşinler var. İnsanında sesi sanat çıkarıyor. Şol ses sanayan maşinden içinde oturdulan programmada eyyem yürüyte galplaştırılan tilsimler var eken. Ona mine Michigan ştatının bir kısanı sayılı uçağıstağına yürüyte kompüter spesyalistlerini çağırıp, garaşlı kompüter spesyalistlerini çağırıp, şonu bağırlattırıp, şonu üstünü açtılar. Donald Trump'ın advokatları, yürüyüşleri şu arada yürüyte beyanatla çıkış ettiler. Şu üst açılan faktlar vardı. Yönetici de şonu eşittiren oklar. Bir de şonu eşittirmeyecek oluyorlar. Yöne şonu eşitecek olan adam eşitip biliyat alternatif hava serişçileri var. Bir giden. İngiliz dilinde şu adları beri oturun. O görgüller esas hava serişçilerine sesleri eşittirilmeyen tam şu alternatif hava serişçilerine çıkış edip hemen öz saytları var. Şolorda malumat koyup oturuyorlar. Bunun üstesine edil şol kongresse sesin teslen, berilen teslen bu tornuklu tasdiklanmalı günü daşarı yurttaki spesyalistlerden hem çıkış edip şolada tasdiklanan, şu cinayetçilik tasdiklanan adamlar oldu. Öz günahlarını boyunlanıp. Bu tuğana men size bir faktör koyayım. Şu bomba olup yarılmalı bir faktör şu tayda. Şu tayda
Birleşen Ştatlaryň şu prezidenti Donald Trump'ın harby meseleleri, harby goraw meselesi boýunça kömekçisi bolup işleyen General Flynn diýip bir adam var. Şu General Flynn'i geçen ýyl demokratlar şonu 2 ýyl mundan öň şu türme tutulmagyna türme basylmagyny kazandylar. Ýöne Donald Trump bu günäge geçişli gılan etdi ýa-ni ýakynda. Şol adam şu general ýa-ni ýakynda türmeden çykyp gelip ödem howpsuzlyk meselesi boýunça spesialist. Şol adam ine şu taýda çykyş etdi Twitter'yn aýdýa. Daşary ýurtda ýa-ni Italiýada kompýuter programmisti Arturo De Elia diýilen adam suwduň öňüne çykyş edip görkezme berdi. Şol adamyň beren görkezmesini emine gol çekip suwduň öňüne suwda beren görkezmesini ine kopýasy şu taýda bar ingliz dilinde. Şu fakty Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hiç bir habar ferişdeleri, ýa-da habar ferişdeleri beren oklar. Indi bu adam kim? Bu İtalyan adam kim? Bu İtalyan şol ýanky Amerikan Birleşen Ştatlaryna ses sanaýjy elektron maşinlarynyň içine programmalary oturtmaklyga gatnaşan spesialist. Ödem Italiýaly, İtalyan gelin gulluglaryna degişli adam üstesine de ýanky şol kompýuter programmalaryna jogap beren Leonardo diýip bir firma var. Bu adam şonda spesialist bolup işleýän eken. Şol Leonardo diýilen kampaniýa ýanky Germaniýada, İspaniýada hem Kanadada öndürilen ýanky aparatlaryň içine ýanky ýürüýte programmalar oturtmak bilen meşgul bolýan eken. Den ýanky agdaýan kampaniýalar on kampaniýalaryň ýanky kampaniýaň düýbi Kanadada ýerleşýär. Kanadada Dominion diýip bir gurama bar, ýanky aparatlary öndürýän bu gurama. Firma. Şo firmanyň filiallary Germaniýada hem İspaniýada ýerleşýär. Indi şol suwda görkezme beren İtalyan spesialisti şu zatlaryň bar günäsini öz boynuna alyp özüne türmäge girmäge taýýardygyny ýöne şu Amerikada bolup beren ýanky eden etdirikleri görüp şoňa namysy çydaman ahyr soňy boyun alyp çykyş edipdir. Şo arada da suwduň öňüne 6-njy ýanwarda ýa-ni Amerikada Kongressde şo sesleň netijesini tasdiklenýän güni çykyş edip öz beren görkezmesine de golunu çekip şo suwduň öňüne şaýatlyk görkezmesini berýär. Şoňam kopýasyny ýanky Amerikan aktivistleri ýürüýtik gurama bar. O guramany men size görkezeýin. Şo guramaň ýürüýte saýty bar. Başlaň ine şu taýda ýürüýte press release ýaratdy. Şu gurama Nations in Action diýip adlandyrylýar. Ýagny milletler hereketde diýilip terjime edilýär şu gurama. Şu guramaň ýürüýçleri şol suwda bolan wakaň gysgaçyk mazmunyny şu taýda berilen görkezmen gysgaçyk mazmunyny görkezip şu taýda ýürüýte press release ýaratdylar. 6-njy ýanwarda şol press release de şol Amerikan Birleşen Ştatlaryna geçirilen sesleriň nädip galyplaşdyrylanyny görkezilýär. Şoň nädip edilenligi, şo taýda oturduran maşinanyň nähili Joe Biden'ın hasabyna işleýändigi. Indi esasy soraw. Näme üçin şu boýunça hiç ýyl derme ýola goýulmady? Ödem şu ýanwarda berilen görkezmede, ýanwarda berilen bu edilen çykyş o soňky ýetgutlamanyň biri. Ýöne ondan öň eýem şol maşinlardan käbirleri barlanyp, şu goýulan elektron aparatlaryň käbirleri eýem barlanyp, şu taýdaky programmalarda galyplyk bilen ýola goýulandygy ýüze çykaryldy. Buňa süresine ýanky ýaly sesleriň bülüçeniň artdyrylyp, goşmaşa bülüçeniň atylanyny suwd edildi. Buňa süresine käbir ştatlarda ses sanalyş geçirilenine Donald Trump'ın ýagny Respublikan partiýasynyň wekilleri ses sanalyşyna gatnaşdyrylmady. Ine onam görkezýän käbir faktlar bar. Men ýöne bir katan kadr görkezeýin şu taýdan seredim. Ine şu taýda Donald Trump'ın wekilleri ses sanalyşyna barýarlar. Özlerim ýürüýte bellenen wekiller. Welin şonu demokratlar şu ses sanalýan ýere goýberen oklar. Ine şu aýna kapyň aňyrsynda demokratlar ine şu taýda ses sanap otyrlar. Özlerim üstesine şu aýnaň ýüzüne de kağıt ýelmäp, karton kağıtlaryny ýelmäp, şu taýda bolýanlary görkezmejek bolýar. Ine bu görgüllerim şu ses sanamaga baran Respublikan partiýasynyň wekilleri. Şularam goýberen oklar. Ine bular näme diýär? Demokratlar şol berilen sesleri diňe öýleri sanaýamyşyn
Trump'ın vekillerine göy veren ok. Şoňa da kanun yol veren ok, bu kanun bozmakluk. İstesine de biz yani açasanlık diye bizde. O neyem için onu açasan diyen olsan o tak karton yelmek koyup içinde bolyan adam görköden yok. Respublikan partiyasının vekillerinin gidli yani. Şular yalı vakalarım gat köp derecede bolun. Şu taylolun iyi yani seslanış geçirilendi. Şoň netijesinde de birden artykmış bülçönler peýda bolup Joe Biden'ın hasabyna işledi şolar. Indi şu şu faktları toplap bular Donald Trump'ın yürüyüşleri, advokatları suuda yututýarlar. Ol ştatlaryň suudunun hiç ýerem ýanky arzaları kabul edin. Indi adaty mediýany dinleseň, ay ýok hiç ýyly düzgün bolmaklyk ýok, ýöne bular şerraýlyk edýän näme diýär. Bolýa şolaryň şerraýlyk edýäniň suud etmek üçin ilki näme etmeli? Suudlar şolaryň arzasyny kabul etmeli, şolaryň görkezýän faktlaryny ýerine derňemeli. Suudun borjy şikayeti kabul etmek suudun borjy. Bular näme diýär? Şo taýdaky ştatlardaky hiç bir suud Donald Trump'ın tarapdarlarının arzasyny kabul etmedi. O näme suud bolýar? O näme suud bolýar? O ýaly tarap boý. Yo bizde olar ýaly bolup bilmez diýmek üçin ilkiden derňemeli. Bulan hiç bir suudun etmeli borjy näme? Ýanky arzan alýan, şu arzada da faktlar görkezilýär. Bizi ses sanaşlyga göý bermediler. Ine şu uçastakda. Inha videomuz, inha video ýazgymyz, inha şaýatlamyz. Näme şu şolar ýaly açyk aýdyň mehemelim görünüp durulan zady sen dergätiň gelenok. Suud näme üçin prokuratura görkezme berenok? Inha prokuratura baryp şonu derňemeli. Şu diýilýän dogrymy ýa ýalanmy? Eger dogry bolsa, onu şu taýda berilen sesleri inkar etmeli. Şu taýda ses sanylşygyny ýa täzeden geçirmeli ýa-da tutuş ses berişliginiň özüni täzeden geçirmeli. Emma şo näme üçin suud edenok? Ölem hemme ýerde, hemme ştatlarda şeýitdiler. Ahyrsaň bilen paltasy daşa degip Donald Trump'ın yürüyüşleri ýokary suuda ýutupdylar. Ýokary suuda ondan ýüze gurdy. Ýurdun baş prokurorum derňe işini geçirmekden ýüze gurdy. Indi şu zatlaryň özi, şu zatlar aňyrsynda ullukan bir täsir edýän, şu zatlara kontrolü edip duran bir ullukan bir güýjüň bardygyny görkezden okmy? Şoň alamatyny görkezden okmy? Elbette görkezýär. Elbette görkezýär. Indi şu zatlary görüp durubam Donald Trump'ın tarapdarlary näme üçin şu saýlawlaryň netijesini kabul etmedi? Näme üçin şu suudlaryň özüni alyp barşyna şuha bilen garamallar? Indi suudlar öz ýerine ýetirmeli, borjyny ýerine ýetirmese, prokuratura öz geçirmeli derňoly geçirmese, ahyrsoň protestçilere näme çärek alýar? Kongresiň binasyna hüjüm etmeklik galýar. Şo kongresiň binasynda da näme bolupdy? Şo saýlawlaryň netijesini tasdiklamak, gutorlukly tasdiklamak dinlenşe geçirilipdi. Owurgullar şoň öňüni aljak bolup, şoňa ünsi çekjek bolup, şu siz borjuňyzy ýerine ýetireňiz, näme üçin suudýalara diýeniňiz etdireňiz? Näme üçin suudýalar biziň arzamyzy kabul edenok diýip, şoň üçin şo taýyp bardylar. Öz seslerini eşitdirmek üçin, öz janlaryny ortaga goýup. O taýda da edil baran maatlaryna 3-4 sany protestçi atylyp öldürilýär. Indi ýöňüňiz seredip görüň. Ine masal alaýyn. Belarusiýada geçirilen, geçen ýylyň awgustynda 9-njy awgustynda prezidentlik saýlawlary geçirildi. Gunmatar ýurtlary näme diýär? Amerikan Birleşik Ştatlary şoň netijesini kabul etdimi? Edenok. Olar näme diýär? Şo taýda diýär, Lukashenko diýär 80% golay ses alypdyr, biz şonu kabul edemok, sebäbi ol galplaşdyrandyr. Indi seredin. Lukashenko şo sesleri galplaşdyrandygyny Amerikan Birleşik Ştatlary subut etdimi? Bir fakt getirip bildimi? Men galplaşdyrylan däldir diýemok, ýöne şolar subutnama görkezip bildimi? Ýok. Ýöne subutnama görkezmeden eýem olar daşary ýurduň bir prezidentini sesleri galplaşdyrmakda aýplaýarlar, hem üstesine şoňa sanksiýa ýerdiýär. Lukashenko bilen bäsleşen kandidatlardan biri bolan Svetlana Tikhanovskaya da daşary ýurtdan eýem gaçyp atalyga berip, oňa aýlyk töläp, pul töläp, onu daşary ýurtda saklap otýar. Hem ýurdun içindäki protestlere meçe görýärler. Näme diýär? Gulmataryň siýasatçylary, Amerikan Birleşik Ştatlarynyň siýasatçylary näme? Belarusiýa halkynyň protestleri haky bar diýär.
Belarusiyan halkynyň protestçileriniň polisiýa bilen çaklaşmagy haky bar diýer. Ukrainaň halkynyň 2014-nji ýylda haky bar diýip meçe berip, Ukrainaň hökümet edaralaryna da hüjüm etdirdiler. Prezident Yanukovyç ýurdu taşlap gitmäge mejbur etdirdiler. Häkimiýetem bir kanun ýagdaýda opozisiýon güýçlere basyp aldyrmaga ýol berdiler, şolara meçe berip, şolaryň gelmegine de himayet berdiler. Ine Amerikan Birleşen Ştatlarynyň siýasatçylarynyň etýänler. Inni Belarusiýaga gedip gelende de şonu etdirjek bolýarlar. O taýda geçen taýlawlaryň bir kanun elan edip oturýarlar, bolýar. Inni Belarusiýanyň içinde näşe bolýan eken opozisiýa şu prezidentlik taýlawlaryna şüphe bildirmäge, şoň netijesini inkar etmäge hak opozisiýanyň haky bar eken. Näme üçin onda Birleşen Ştatlaryň opozisiýa diýende häzir opozisiýa bolýar. Trumpyň tarapdarlaryny opozisiýon güýje gurulýar. O näme üçin onda Trumpyň opozisiýon güýçleri ýa-da Amerikan Birleşen Ştatlarynyň içindäki ýanky ses beren taýlawçylar näme üçin talap etmeliler? Suddan, prokuraturadan derine geçirmegi näme üçin talap etmeliler? Eger sud, prokuratura öz borcuny ýerine ýetirmeýän bolsa, näme üçin olar Kongresiň ýanyna baryp ok tutulmagy haky ýok? Näme üçin sesleri eşitilmeýän bolsa, hüjüm etmäge haky ýok? O siz şondan başga ýol goýmadyňyz. Bu näme netijesi? Näme üçin şol protestçiler ahir soň Kongresiň binasynyň içine kursak girmäge mejbur boldular? Sebäbi başga hiç bir organa seslerini eşitdirip bilmediler. Hiç bir mehanizm işlemedi. Indi bular nämeden gorkýarlar? Indi bular etjeklerini etdiler. Sudlaryň, prokuraturalyň agyrlaryny bekletdiler. Derine geçirmedi ýaly etdiler. Halkam gördü. Bular tutuş sistemaň öýde korrumpirlenen, seslerem galplaşdyrylan, hiç kimiň derine ýaty gelen ok diýmek biziň aýdýanymyz dogry. Diýmek bular galplygyň üstüniň açylmagyndan gorkýarlar. Sebäbi şu zatdan häzir üstü açylaýda, şu taýdaky bar ýanky güýçden şolara gatnaşan jenaýetçilerin kelleti gidýär. Bar türmeden çykýar häzir. Şu taýdaky senatda oturan köpüsem demokratlar şoňa gatnaşanlar. Kongresde oturanlaryň köpüsiniň häzir kelleti gidýär. Üstüne bu zatlary ýoly goýmak üçin nähil güýçler şu taýda gatnaşmaly. Yönemene siýasatçylar däl. Buň içinde CRU, Merkezi ýanky razviýet gurulugynyň, FBR Federal Dernew Bürosynyň adamlaram gatnaşmaly bu zatlara, ýa-da daşary ýurtly kompýuter nemeleriniň spesialistlerim gatnaşypdyrlar. Ýa-da şoňu görkezme berip oturan adamlar bar. Näme üçin şolary soraba çagyrmylar? Näme üçin şu Italiýada tuduň öňüne çykýan adam häzir Amerikan Birleşen Ştatlarynyň içine getirip şoň bilen diňleşik geçirmeliler? Näme üçin? Diýmek, şuňa arasynda ullukan jenaýetçilik ýatyr. Ullukan pyssypyjylyk ýatyr. Ana Donald Trump näme üçin çetleşdirildi? Donald Trump şu jenaýetçiligiň ýüzüni açmakda katalizator bolup rol oýnady. Bu Donald Trump'ın günahı däl. Donald Trump ýöne şoňa katalizator bolup hyzmat etdi. Şoňa sebäp boldy. Indi bular nämeden gorkýarlar? Indi Donald Trump'ın häzir 20-nji ýanwara şeýle prezidentlik wezipesinde oturka, buň öýde ýene bir agtyarlyklary bar. Ýagny Amerikan Birleşen Ştatlarynyň konstitusiýasyna görä döwletiň konstitusiýon guruluşyny içerden ýa-da daşyndan hop awanyň ýagdaýynda Birleşen Ştatlarynyň prezidenti baş goşun komandaşy hökmünde ýurtda harby adatdan aşary ýagdaýy elan etmäge haky bar. Şu arada ferman kabul etmäge haky bar. 60 gün adatdan aşary ýagdaýy düzgünligi girizmäge we jenaýet dermek işini ýola goýmaga haky bar. Edil häzirki ýagdaýyn Birleşen Ştatlaryň konstitusiýon guruluşyny hop awanlaryň ýagdaý. Näme üçin? Sebäbi sesleri galplaşdyrmak barada bir giden fakatdan üst açyldy. Üstesine sudlar öz borcuny ýerine ýetirenok, prokuratura öz borcuny ýerine ýetirenok, Kongres öz borcuny ýerine ýetirenok. Diýmek, prezident häzir adatdan daşary ýagdaý düzgünligi ýerdip ýürüýte derme ýoly goýmaga haky bar prezident.
şon etmeginden gorkýarlar. Häzirki güýçler şu datlary etdirip beren, şu datlara kontrol edýän güýçler şondan gorkýarlar. Şoň üçin prezidenti häzir şu 20-nji ýanwara çennem oturtman şonu öňünden wezipetinden aýyrjak bolup her edip görýärler. Onu edip bilmejeklerini bilýärler. Ýönünde Trump'ın ýanky düzgüni giýirilmejekdigem uly mesele bolup dur. Onu giýirilmeligi mümkin. Näme üçin? Sebäbi ol şeýle buýruk berenne ol diňe harby güýçden üstüne etmeli, ýanky şäherden amala aşyrmaly. Polisiýanyň üstünem däl, federal derňe bürosynyň üstünem däl. Diňe harby güýçden üstüne etip bilýär. Sebäbi ol harby güýçden baş komandyşy wezipetini tutýar. Ýöne bu taýda şol harby güýçden ýol başçylarynyň Trump'ın buýrugyny ýerine ýetirjekdigine de uly şübhe bar. Olar Trump'ın buýrugyny ýerine ýetirmeli. Ol baş komandyşy bolupdy. Ýöne häzir içinden gelýän maglumatlara görä, alternativ habar terişleriniň ýadyň maglumatyna görä, şol harby goşun ýol başçylarym birden şu Trump'ın ýola goýan çäreti goýjak bolýan çäreti başa barmasa, özleriniň başyna bir bela geler edip gorkýarlar diýen hem garaýş bar. Tebe bulam gaty uly riskli iş. Men diýjek bolýan düşünýänsiňiz diýip umyt edýän. Indi şu ýagdaýy men ýene de görgede gaýdýan. Näme üçin men şu ýagdaýa ünsü çekip otyrym? Sebäbi häzirki gunwataryň mediýasynyň şu işin töweregini özüne alyp barşy. Üstüne Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şu çakaçyny öldürni demokrat hökmünde görkezip gelen, söz adatlygynyň tarapdary hökmünde görkezip gelen bir giden çinowniklarynyň maskasy ýüzlerinden sapyrly. Olar hiç ýyly demokratiýada gadyklanýarnak, olar hiç ýyly söz adatlygyny gadyklanýarnak, olar diňe kontrollyk gadyklanýar. Şeýle bolup çykýar. Ondan näme üçindir daşary ýurtlarda ulanýan metodlary öz ulanýan metodlaryny öz işlerine ulandyraslar gelmek. Näme üçin adamlaryň protestde bolan hukuky? Näme üçin adamlaryň seslerini galplaşdyrylanyna şübhe bildirmäge haky ýok? Näme üçin olaň suwutnamalar bilen suwutlarda çykyş etmäge haky ýok? Näme üçin suwutlardan derňe geçirtmegi talap etmäge haky ýok? Haky bar. Suwutlaryň mundan ýüze gürmäge haky ýok. Emma biziň häzir käbir sada ýylleşlenmedi we Amerikan içinde ýaşap beren şol mainstream mediýada ýa-ki ofitsial mediýanyň diýen propagandasyna okuyan takalyna gulak asyp oturandan bu da men tek köpüsi şoň düşünmeýänler we men şoňa da gynanýar. Ahawdiýa bir Trump diýen bir ýöne bir baş bolarlar diýip oturan tamakyllap ýörler diýip ol imiji kim döredi? Şol ýa-ki mediýa döredi. Eger Trump şolar ýaly ona medilmesi de adam bolsa o nädip jugurdyň tut galla ýarsy oňa ses berýär. Nädip bular ýaly bu alada alyp berler on garşydaşlar. Näme üçin on gadryny bilýär adat halk. Amerikan adat halky näme üçin Trump gollap ses berdi? Sebäbi Trump özüni görkezdi, şol ýurt üçin bir zat etjek bolýan. Korporasiýalar üçin näl? Oligarklar üçin näl? Halk üçin. Olam nädip esasady näme de görkezdi? Birinciden aşa serkedin howpsuzlygyny berkidip başlady. Günörtä serkedin. Ol Meksika bilen arasy açyk durum. Şo tak diýwar urup başlady. Näme üçin? Sebäbi bar bela şo taýdan gelýär. Hemme narkotikam şo taýdan gelýär, adam satularam çaga satulam şo taýdan amala aşyrylýar, ýara sewdatam şo taýdan amala aşyrylýar. Bar, onuň milyonlarça adam eýem ýurdun içine arylyşyp bikanyň ýaşap dur. Olaryň bar edenetligini göz başy. Şo günörtä Latin Amerika ýurtlaryndan bikanyň terketden geçýän adamlar on sany adamdan 11 milyon adamdan 11 milyon diýip hataplanýar. Muňa sesine Trump näme etdi? Trump daşary ýurtda iş alyp barýan Amerikan kompaniýalaryny ýurdun içine geler ýaly etdi. Näde etdi? Olaň salgytlaryny galdyrdy. Olara daşary ýurtlarda ardanjak önüme önürip bolýan ardan ýurtlarda bizneslerini açyp şo taýda önüme önürip soň harytlaryny Amerikan içinde satjak bolýar. Olam näme diýdi? Siziň harytlaryňyň tarifini neydi men 20% 25% kaldıracak diýdi. Ağırıňyzda çyşlaryňyzyň ýüzi ýaşan bolmasa da gelin, ýurdun içine gelin de şu taýda iş ýerlerini açyp şu taýda önüme öndürün diýip
şolary mezur etdi ýurdun içinde dolanyp gelýär. Bilam halkyň bähwidine, adat halkyň bähwidine iş yerleri açylýar, aýlyk günlükler köpelýär. Hemem harytlaryň bahasy arzandy. Emma bu oligarklaryň bähwidine däl, bu kapitalistlerin bähwidine däl. Ve iýjileň, ütüjileň bähwidine däl. Şoň üçin bular Trumpyň daşynda häzir edilýäne möjek ýalyp aýdandylar. Emma adaty halk, adaty haýlawçylar Trumpyň gadyryny bilýär. Trumpyň gadyryny bildiler, şoňa da ses berdiler. Soňra gördüler. Buň daşyndaky äjit-mäjitler bunu ikinji gedek saýlamaga buna ýol bermejek bolýarlar. Sesleri galplaşdyrýarlar. Suwutları satyn alýarlar ýa-da sudiýalar gorkudýarlar. Tutuş sistemany ýöne paralize öwrüp goýdular. Döwletiň funksiýasyny ýerine ýetirmedi ýa-da goýdular şo işler. Ana adaty halk nähili duşman bilen ýüzüýe durup oturýar. Indi şular ýaly güýçlerden biz häzir kömek kantama bolýar. Biz näme diýýäs? Ay biziň içimizde diktatorymyz bar. Ay bizden ha kanun bozulýar. Bizde adam hukuklary bozulýar diýip biz kime ýüz tutjak bolýar? Biz ana şo güýçlere ýüz tutjak bolýar. Şo güýçlerini, şu datlary edip beren güýçler. Biziň kiýal diktatorlary aýyrma üçin gydyklanma bildirýärmi? Näme üçin aýyrsyn? Bular ýaly oýnatdylar, şolar ýaly güýçlere de bähwidli. Eğer şolar näme etdiýse tant etdiýse, şu tant etdiýär, ýat diýse ýat, turýar. Olar ýaly güýçlere, şolar ýaly diktator, şolar ýaly oýnatdy gerek. Ana şoň üçin ýa-ni zatlar dünýä giýesiýatynda şu zatlar özara biri-biri bilen aýrylmaz baglanşykly. Şu taýda haramlyk edip oturan güýçler şu taýdaky harama garşy göreşer diýär. Ýok. Şolar ýaly harama da şolar ýaly haramlar gerek. Şoňa düşünjek boluň diýär. Şoň üçin biz şu taýdaky bolýan zada üns vermeli. Şu taýda nähili oýnalýar. Nädip Amerikan adaty raýatlarynyň hukuklary baskylanýar. Nämeden kötünýär? Näme üçin o taýdaky sistema işleýän, daşyndan göräýmäge işleýän ýaly. Kim bular ýaly iýmiji döretdi? Amerika şolar ýaly demokratik ýurt näme diýip? Şol media döretdi. O media kimin elinde? Bu mediaň aglabasy. Oligarklaryň elinde, kapitalistlerin elinde. Şolaram şu mediany edil ýara ýaly biziň aňymyzy bulamakda, biziň beýnimizi ýuwmakda ulanýarlar. Ören üstünlükli ulanyp geldiler. Indi Amerikan halkam şoňa ananok. Şu zatlaryň üstüniň açylmagyna da Trump ýaly patriot, watansever adam rol oynady. Men Trump hemme taraplaryň gowy iş edýär ýa dogry adam diýemok. Oňa da dogry düşünýär. Trump ham köp ýerlerde öte geçýär, köp ýerlerde agresiw alyp barýar. Ýöne Trump şol sistemaň adamty däligini görkezdi. Şol ýa-ni kölge hökümet diýilýän bir güýç bar. Şo kölge hökümet diýilýän güýjüň adamty däligini görkezdi. Özünün şu öz watanyny söýýändigini görkezdi. Şu öz ýurdu üçin bir zat çek bolýanyny görkezdi. Elbetde her prezident öz ýurdunyň öňü bilen aladasyny etmeli. Öz halkynyň bähwidini aramaly. Olam şonu etjek boldy. Şonu diýän üçinem, edýänlik üçinem düşmanlar köpeldi. Esas düşmanlaram ýa-ni baýgatlak, kapitalistler, oligarklar, şu mediany elinde saklap oturanlar. Şoň üçin giýje günni media ýöne bunu bombalap oturýar. Ine şolar ýaly günwataryň hem şolar ýaly aýratyndygy bar. Biziň gözümizde, ýüzümizde görkezilýän bir zat bar. Bu sahna aňyrsynda oýnalýan gaty, garanky, gaty hapa oýunlar bar. Şol oýunlary oýnaýan gaty hapa güýçlerim bar. Biz şu zatlara, şu oýunlara düşünmesek, biz ýurdumyzyň içindäki diktatorun nädip şular ýaly uzak wagtlap oturýanlygyna da düşünmez. Şonu oturýan güýçler kimler? Şu arkasynda durýan güýçler kimler? Şo güýçler. Şu zatlaryň baglanşygyna düşünmeseňiz, onda giýesiýatada da düşünmeýäňiz, ýurdun içinde bolup beren zada da düşünmeýäňiz. Şu baglanşyksız ýalydyr bolýan, hemme zat baglanşyk. Umuman Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şu geçen taýlawlar bilen baglanşyk diýmek esasy aýtjak şu zatlardan da bar ýönde bu tema intak 20-nji ýanwardan soňam
inaugurasiya geçenden soňam nähil ýagdaýda geçdim. O tapawy ýok. Yani ondan soňra bu tema ýene dowam etdirilmeli bol. Sebäbi indi bu häzirki şüşeden çıkan jynyny ýygyna salmak aňsat bolmaz. Şüşeden çıkan jyn nimek bilenem şu ýanky ýüz açylan pyssypyjurluk ýanky sıfırlan maskan aňyrsyndaky hakyky bedro ýüz gün watarda gillenip oturan. Indi bu göjere alagan tek gaty udawa gider. Ýönünde badatlarda inaugurasiya geçäýän ýagdaýynda hatta Joe Biden häzir prezident bolup oturaýan ýagdaýynda da indi bu goh Amerikanyň içinde tutuş başlan bu goh bu tutuşan ot intaklar ýakyn wagtlarda öçmeli. Sebäbi adamdan göz açyldy. Gaty köp milyonlarça adamyň göz açyldy köp zada. Ýöne birem şu zatlara ünsüz bolmaly, şu zatlardan habarly bolmaly. Näçe şu zatlar barada göz ýetimmiz giň bolsa, öz geljegimiz üçin bähwitli. Geljekde de biziň nähili ýol bilen gitmeligimiz, nähili teýatyň dogrudygy, nähili teýatyň ýalňyşdygy, bu teýaty derejede, halkara derejesinde bu oýundan nähili oýnalýanyny düşünmek, bu oýundan düzgünne düşünmek, diňe biziň dünýä garaýşymyzy artdyrýar, hem biziň geljekki gurjak bolýan jemgyýetimiziň hem sagdyn gurulmagyna da özüniň täsirini ýetirýär. Yani şoň üçin şu zatlara ünsü çekip otýar. Umuman gurruňy şu ýerde tamamlamakçy üns berip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.